Türkmen News neşeri Göktepe'li doktorun karşısında golgolan, kalıplaştırılan cinayet iş boyunca geçirilecek kadiyet telcermelerinin 30. Ağustos'ta başlanacaktığını, Kursanay İsmatullayevanın bir güne digin aydıp öz sözünü duruyanlığını haber veriyor. Yönü suudun neçe wagt dowam etjekdigi, açık boljakdygy ýa-da dagwaly işlerde edilşýäli ýapyk kapylaryň arkasynda geçiriljekdigi belli däl. Odal habar berilişýäli İsmatullayewa 16-njy ýylda Ýewropa parlamentiniň agdalarynyň urnan onlaýn maslahatyna kanun işden boşadylşy barada gürrüň edileninden bir gün soň tutsak edildi. Merkezi Aziýada susturma praktikalary hukuk goraýjylaryň sesler diýen temada geçirilen maslahatda dermegçi jurnalist Ruslan Mätiýew diňe Kursanay İsmatullayewaň däl, Türkmenistanyny onlar çeýler dowam edýän susturma praktikalarynyň beýleki bilinýän pidalarynyň hem bir näçesiniň meselesini gozgady. Emma syzyp çykan maglumatlaryň garaşsyz nesirlerde çap edilmegine hemde iş, hünär haklaryny talep eden Lukmanyň azad edilmegi baradaky çağırışlara garamazdan Türkmen häkimetlerde günäkärlenýäniň aklawçysy hem bu iş boýunça hiç bir düşündiriş bermedi. Garaşsyz nesiriň maglumatyna görä, İsmatullayewaň ykbaly barada tas 2 hepde olay hiç bir habar alyp bolmady we soň onuň Aşgabatyň Büzmeýin etrafyndaky polisiýa tutsawhanasyna saklanýanlygy, biraz soň bolsa Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Jitnikov köçesindäki Deslapky tutsawhanasyna geçirilenligi ma'lum boldy. Görnüşinden häkimetler İsmatullayewaň 2017-2020-nji ýyllar aralygyna sereden näsagy, bilmeýänne ýaşan we soň jaý satylyp özi garrylar öýüne ýerleşdirilen Vyacheslav bilen bagly maglumaty galp cinayeti işini açmak üçin peýdalanypdyrlar diýip Türkmen News ýazýar. İsmatullayewaň töweregine çeşmeler Vyacheslawyň kwartirasynyň bahasynyň $20,000 golay bolanyny we ol serişdäniň tas ählisiniň onuň ýeketäk garnasy anna berilenligini, Lukmana bolsa diňe näsaga seridenlik üçin $600 golay pul tölenenligini aýdýarlar. Merkezi Aziýada susturma praktikalary, hukuk goraýjylaryň sesleri atly onlaýn maslahatyny urnan Ýewropaly deputatlar, adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy İsmatullayewaň derhal azad edilmegine çagyryp beýan etdiler. Türkmen News neşeri Lukmanyň öňünden bir kanun tutsak edilmeginden arada galyp Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna taýýarlan video ýüzlenmesini çap etdi. Emma Türkmen häkimetleri olalky siýasy hasaplanan işlerde bolşýaly hiç bir açyk reaksiýa bildirmedi. Türkmenistanyň yerli häkimetleriň bir kanun hereketlerine nägilelik bildirýän ýa öz haklaryny açyk talep edýän daşary ýurt nesirlerine we guramalaryna ýüz tutýan raýatlar dürli ýanymalary telewar edilýär we soňky döwürde sosial ulgamlardaky protest meýilleri bilen baglykda bu basyşlar has güýçlenene çalym edýär. Munyň soňky misaly ýurtda ýok diýilýän we resmi taýdan hiç bir hadisesi hasalanmadyk COVID-19 baradaky sorawlaryna jogap gözlän Murat Düşemowyň işi boldy. Ol ýurdun sebitleriniň araçagyny koronavirus sebäpli soralýan saglyk guwahnamasy üstünde turan garmagardan soň tutsak edildi we soňra hamala düşüren videosini çap etmeligi üçin Lukmanyň pul aljak bolmakda. Deslapky tutsawhananyň kamerasynda bir oturan tutsagyny beden ýarasyny salmakda günäli tapylyp 16-njy awgustda 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Türkmenistanyň kada bolşýaly aýplanýanyň aklawçysy, howsarlary, häkimetler bilen gürleşip gürrüňi ulalanyny bilinýän jinayet işleri boýunça hiç bir goşmasy maglumat alyp bolmaýar. Resmi Aşgabat başga pikirleriň, öz hakyny talep edýän adamlaryň, aktivistleriň ýanylýanlygy barada çykýan habarlary ne tasdikleýär, ne de ret edýär. Megerim şu ýagdaý bilen baglykda Türkmenistan sebitde ilatynyň jan başyna imkan tutsak düşýän ýurtlaryň biri hasaplanýar we halkara hukuk kurumlarynyň hasabatlaryny aýdylmagyna görä ýöňkelýän günäni boýun aldyrmak, adamy özüne we başgalara garşy görkezme bermäge mejbur etmek üçin ulanylýan gynaw praktikalarının iň giň ulanylýan ýurtlarynyň biri bolup durýar.